123-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sorag-jogap bölümimiziň awalky soragy şu ki, aýa zenanalaň saçyny kökeltmekligi dogrymy ýa dogry dälmi? Zenanala öz mähremleriniň ýanynda bolsa, öz enesiniň ýanynda, atasynyň ýanynda, şoňa meňzeş öz adamsynyň ýanynda, öz doganlarynyň ýanynda, ol bir adam ki şoňa mährem, nika etmeklik ýagny dogry däl. Olaň ýanynda zenanaň saçy görnen bilen, goşary görnen bilen ýa şoňa meňzeş bir rahatrak ýagdaýda bolmaklygynda Onda bir irat ýok musulman doganym. Elbetde namähremlere, ýagny ol bir adamlar eken şolary nika edip bolýar. Şu wagt nika edip bolmasa-da geljekde nika etseň bolýar. Ýagny şu wagt bir adam bolýar-da, hamana bir adamyň şo zenanasy bar. Şo zenanaň şuny şu wagt adamsy bar. Şu wagt şony nika edip alyp bolmaýar. Emma adamsy ölen güni näme etseň bolýar şony nika edip alsaň bolýar. Hamana şo seň gellejeň. Gelnejeň saňa namährem. Näpam namährem? Nika edip alyp başarmaýarsyň ony. Dogry nika edip alyp başarmaýarsyň. Emma haçana çenli? Doganyň dünýeden gitýänçä. Doganyň dünýeden gitse sen gelnejeňi nika edip alsaň bolýa-da, şeýle dälmi? Pes onda mährem diýerler ol bir adamlar eken hiç wagtda nika edip bolmaýar. Namährem diýerler näme? Şu wagt nika edip bolmasa-da, geljekde nika edip bolýan bolsa haýsy bir ýagdaýda şol namährem diýerler hom zenan aýal doganlarymyz eke şu suratynda Görme gelipdirle ýagny bir göreňde bir gözüň bar hem suratynda öwünde weswese bolmakda sebäp bolýar. Oşa suratynda ulalşypdyrla balyga bolupdyrla balyga bolmasada göze gelýän bolsa şo zenan oglan uşagyň saçyny kökeltmekde dogry dälmi diýip sorapdyrda saça dursun ýüzüni kökeltmekde dogry dälmi musulman dogan. Çünki saçyň görünmelidä Iňki goşaryndan bärsi görünmeli-dä, iňki topuňdan etegi görünmeli-dä, ol namazyň gürrüňi, ol awratyň gürrüňi musulman dogan. Zenan jamatyň ýüzi görünmeli-dä. Zenan jamaat eline ellik geýmeli, aýagyna jorap geýmeli. Nirede? Namährem bar ýerde. Namähremiň görjek ýerinde. Bu-da meň aýdan gürrüňim däl. 59-njy aýat Sureýi Ahzab-dan okyň. Ýa eýýuhan-nebi, eý pygamber, Kul li azwajike, öz zenanalaňa aýt, we benatike, gyzlaňa aýt, we nisail mu'minin, imanly adamlaryň zenanalaryna aýt, nämäni aýtmaly ýa Allah? Ýudnine aleýhinne min jelabibihin, öz jelbaplary bilen, çadyrlary bilen, başatarlary bilen, çäşewleri bilen ýüzlerini örtsünler diýýär Hudaý Tagala. Ýöne hakykat bir ýekeje bir sowal gözlük kökezmeklige şerigat ejaza beripdir musulman doganlar. Onsoň şu taýdan zenanaň Saçy görünmelimi, görünmeli dälmi, bu gürrüň ol namazyň gürrüňi. Zenana daşary çykjak bolsa, namährem bilen garşy durjak bolsa, ýene bir zat bolmaly bolsa, hut dükder bolýa, çörekhana barmaly bolýa, bir wagt bir daryň-direň bolýa, öýünde erkegi ýok bolýa, bazara gitmeli bolýa. Şoňa meňzeş ýagdaýlar bolýa, zenana daşary çykmaly bolýa. Şu ýagdaýlary ki ejaza beripdir şerigat çykmaklyga, şonda zenanalarymyz daşary çykanda hetmin çäşewli bolmaly. Hetmin hijaply bolmaly, hetmin çadyrly bolmaly, hetmin başatarly bolmaly. Bir başatar diýip başyňdan ta topuňa gelýänçä külli beden beýik çökekligini örtmeli. Goşa suratynda bar ahym, oň öňünden namährem gelse, ýüzüni hem hetmin örtmeli. Eline elliklije, towugyny joraplyja, asyl şerigatyň buýurýan musulman doganlam şeýle bir suratynda bolmaly. Bu bir Hanefi mezhepde-de şeýle. Hanefi mezhebde-de Redil Muhtarda gelýär, Wal mer'atu zenana me'muretun, emredilipdir. Näme? Bi-sitri wejhi anil ejnebiýin, ýüzüni örtmeklige namähremlerden. Awratmy? Ýok, lä li'ennehu awratun, awrat diýip aýdamzak ony. Awrat bolmasa näme örtmeli? Li hawfil fitne diýýär. Bu başdaky adamlar fitnä oklaýar, weswesä oklaýar, heýejana oklaýar. Zenanaň hemme owadanlyk jaýynda iňki owadanlygy ýüzünde. Ýüzüniň owadanlygy bilen erkek adam şoňa Baş goýýa, ýagny emza etýä-de, aljak men şuny diýýä. Ýüzi owadan bolmasa, baş ýeri görnükli bolsun şoň, ýüzünde owadanlyk bolmasa, erkek adamdan şony almaklygy gaty gyn ýeti. Şo taýdan iňki owadan ýer niresi? Zenanaň ýüzi. Otam şo taýdan aýal doganlarymyz ştaň kökeltmeklige sen utanýan bolsaň, baldyryň kökelmeklige haýa etýän bolsaň ki etmeli. Şulaň hemmesinden beter haýa niräge etmeli? Ýüzüňi kökezmekden musulman doganlarym haýa etmeklik gerek ýagny ki bi gadym biziň öz türkmenimizde bamyşlykda şu bürünçek bilen sen örtündi borga bilen örtenindi näparym örseň ört musulman dogan oň aýratyn bir muşkili ýok ýöne başatar çäşew hetmin başda bolmaly. Her bir suratynda çadyr hetmin geýilmeli, oň hökmi bar ahim, oň hakynda gürrüň ýok, hetmin bolmaly, ýöne ýüzüňi örtmeklige näpurun örtseň musulman doganlam, örtamaly. Oň şu taýdan bar ahim bu zatlar gaty biziň kun, şu gün türkmen il aramyzda bar ahim biziň näme diýeýin ahim bir olgu, görelde ady görelde. Eger biziň ahun mollalarymyz şeýle bir zat eke gadym Buharadan gelen ulamalaň zenanlar şoparmyşdykda, şoly eger şo sürgüni öz aralarynda ýörden bolsalar, milletde şolardan gören bolsalar, bu günki gün bu türkmeniň arasyndaky talaklar we şoňa meňzeş teleke-teleke ýagdaýlar ki şuny eşitýäs ahyn biz. Ki bu zatlar hiç wagtda orta gelmerdi. Ine hem ýaň korona gelende, şu wagt şu aýtýan zadyň näme ahun aga, näme gyn tutýaň sen koronadan gorkup ýüzüňizi örtdüňiz siz. Erkekde ýüzüni örtdi. Erkekde desge şeýledi. Erkekde arasyny açdylar. Erkekde salamlaşmadylar. Şerigatda gelip bir zat diýipdir. Şunda musulman dogan hem dünýe hem ahyret hoşlugymyz bar. Erki adamda erki adam. Arada-da bir üýşmeleňde gürrüň beremde bir zenana şo ýörüp barýan bolsun çadyry ýok bolsun. Ýörüp barýarka bedeniniň beýik çökegi erki adam belli bolýar. Hop şi herki adamy heýejana salýar, weswesä salýar. Aga şi şerigatyň hokmundan başga şyňa namys etmeli dälmi? Utanç etmeli dälmi? Aýal doganlam şyňa haýa etmeli dälmi? Ki her kese nakes seň gapdalyndan dodagyňy sykalýar. Hawa, we biz erki adam bolup namys etmeli dälmi? Helele muny düşünişmeýär ki, biz erkek şuny düşünişýäs aga, biziň namysymyz ýörüp barýarka, halk şu ýagdaýa girýäni girmeýäni biljek bolsaň, sen özüň halkyň namysyny göreňde, şopan ýörüp barýarka, ýüregiňe dört zat bäş zat düşýämi düşmeýämi? Gel özüň wyždanyň, imanyň oturda gyzawat et, meň aýdanym däl. Sen özüň öz wyždanyň öz imanyň orta sal. Bir zenana ýörüp barýarka, şu türkmen köýnek tek şuň gelip ýa, şoň beýik çökegi belli bolup barýa, sen şoň öňünden ardyndan ýüzügen ak ýüzüni körkezip barýarka, sen şoňa weswese bolýaňmy ýa bolmaýaňmy? Şo seni heýejana salýamy ýa salmaýamy? Nebsiň şony gözläp-de lezzet aldyrjak bolýamy ýa bolmaýamy? Bolmaýan bolsa gardaş seň erkekligiňde gürrüň bar. Bolmaýan bolsa seň erkekligiňde gürrüň bar. Otam şo-da musulman doganlarym, wagtyky biz halkyň namysyny göremizde şoparyň weswese bolýan bolsak, Pes onda haýa edeýli, şerm edeýli, namys edeýli ki biziň namysymyz ýörip barýaka ol bi gelip şoňa Hudaý saklasyn dodagyňy sykasyn, hawa içinden bir kep aýdyp galsyn we şoňa bilen ýok ýok weswesele bolýan bolsun bilýäňmi? Rähm etmeli şi jama dek gezip ýören gül ýaljak jawan oglanlary ki öýlenilmän gezip ýör. Düýn öňňin şlak gelip biri gürrüň etýär ahun näde näme edeýin men öýlenmek-de gyn saklanmak-da gyn men näme edeýin men diýýär. Näme edeýin men diýýär. Weswese etýär kim? Şu zenanlara. Zenanlar näme diýýär? Gözlemesen näme diýýär. Biziň gözlemelilerimiz hak. Oň gürrüňi ýok. Emma aýal dogan saňa-da örtmeklik wezipe-da. Maňa gözlemeklik, gözlemesizlik wezipe. Biz erkek adamlara gözlemesizlik wezipe. Sen aýal doganyna-da örtmesizlik, örtmeklik wezipe. Sen aýal dogany-da haýa etmeklik wezipe-da saňa. Öňde bir ýaşulyň biri otobusa münüpdir diýip. Uzak otobus 40 her bolsa jaýlaşýar. Nirede oturmaly, nirede oturmaly, nirede oturmaly, hiç zat jaý ýok. We bir ýaş gyzyň ýanynda çaýra ýokuşda oturypdyr diýip. Onsoň ýaşuly gapdan gözläpdir, görse bir bajymyz şol ýüzi gözi açyk diý, saç diýseň mundan, el diýseň mundan, ýaka diýseň mundan. Oho, bu-da ýaşuly adam, 75 ýaşly adam muňa nesihat berende, ballym şeýledir, gawja bolmalydyr, beýle bolmalydyr. Aý, o-da diýipdir, sen gözläp berme-dä diýipdir. Aňsatjak ýoly. Siz gödek bermäň-dä. Aýdýan gep nämiş? Gödek bermäň-dä diýipdir. Hom ol ýaşuly-da okaw ýol oýnapdyr. Etek iň alakanam obaça adamyşdyk, aýagyndaky köwşüni çykarakanam, bir taýyn jorabyny çykarakanam şeýle saklapdyr diýýär. Külli otobus gyýkjaga gelipdir diýýär. Heý-waý porsis gelýär. Heý-waý bu näme? Aýyrsana muny. Şo ýaşula aýdyň. Ranendan çagyr. Şofur çagyr. Aýyr şony. Näme bar? Aýyrda jorabyňy aý diýipdir. Siz ysgap bermäň-dä siz diýipdir o-da. Ysgamaň agajan. Men-hä halan jürem jorabymy saklajak. Sen aýallygyň geljek öz owadanlyklaňy, ýüzüň owadanlygyny, bedeniň owadanlygyny, yzdan şeýle, öwden şeýle, etekden şeýle, depeden şeýle, hemme zadyňy sen halka belli etjek, kök etjek, namys etjekgä, haýa etjekgä, şerm etjekgä, onda halk gözlemesin, Wallahi ýöne şi diýanatdan aýra bir ulakan zulum, ulakan bir hyýanat şi jawan oglanlar ýeke öýlenilmän gezip ýärler. We şolar görýärler weswese bolýarlar, heýejana düşýärler, gidip zyna mubtala bolýar ýene bir zat diýýärler. Kim şuňa sebäp musulman dogan? Ulakan sebäbiň biri şi zenanlar ýeke jamaada şu suratynda gynansak-da gezip ýärler we olaň köpüsi musulmanyň bilenak ýöne nagan aýdylmaýar ki dogry. Diýilmeýär dogry. Haý ahun aga şahba-şah şu bende türkmene gelip bar ahym, oturyp heleýlere şahba-şah gürrüň berýär. Gürrüň berende şeý kelle etek eden kişi bolýar şeýle. Ýöne şerigatyň hokmy şomy? 53-nji aýat, Sure Ahzab barda oky, Ve izâ seeltumuhunne metâ'a fes'elûhunne min werâi hijâb. Pygamberiň heleýlerinden bir zat soramaly bolsaňyz, fes'elûhunne min werâi hijâb. Perdäň yzyndan soraň diýýär Hudaý Tagala. Pygamberiň heleýleri jenneti, pygamberiň ýaranlary ýüzde-ýüz, Alla bilen kasam, şolar iki sahaba bolup geçipdirler, ýüzde-ýüz jenneti, iki tarap jenneti, Allatagala araňda perde bolmaly diýipdir. Türkmenler näme diýýär? Ýüregiň arassa bolsun diýýär. Zalikum atharu liqulubikum we qulubihin. Emma ýüregi ýaradan Allatagala näme diýýär? Araňyzda perde bolmaklyk, hijab raýat etmeklik, perdäni raýat etmeklik, şu diýýär, siz erkekleň ýüreklerini arassarak, zenanlaryň-da ýüreklerini arassarak. Goşmaça daýy musulman doganlar, o sorag bir ýani bir geler geçer gürrüň. Saçyň görünür görmeli däl bol. Namazyň gürrüň musulman doganlar. Hejamyza gaýym bolaýdy. Elimizden gelýän mukdarça ýüzüň her bir örtseň ört, ýekeje gözüň görünsün. Şerigat şartly goýupdyr musulman dogan. Biziň goragymyz, biziň gyzymyzyň goragy, biziň gelnimiziň goragy, biziň jawallymyzyň goragy. Hudaý Tagalaň pygamber wagty ki bir zenanalar ýa könegi bar ýalaňaç oňa muny meýil etdirýärle jennete jennet jennetiň 500 ýyllyk is şolar bir kakçaka näme diýip mufsede fil arza ýeriň ýüzünde fesat döredip ýa şular namaz okaýa namaz amal edenak ýöne Kuran okaýa Kurana da amal edenak şerigat din diýä amal edenak mufsede fil arz ýeriň ýüzünde fesat döredip gezip ýa oglanlary heýejana salyp Zyna garşy çagyrýar. Pygamber Muhammet näme diýýär? El-aýnu tezni, göz zyna etýär diýýär. Şu zenanlyky şu burun jama digip ýaly, in heme adamyň zyna mubtala bolmasyna musulman dogan şolar sebäp bolýar. Mufside fil ard, ýeriň ýüzüne fesat döredip gezip ýörler. Innallaha la yuhibbul mufsidin, Alla da fesat edýänleri gawarmaýar. Pygamber sallallahu şu aýdany, eger şu günah kebirler bilen gidilse dünýeden, musulman dogan, açyk aýdaýyn, Imansyz gider, soňra aýtmady diýmäň. Günah kebirleň soňunda adama imansyz gitmeklik bar Hudaý saklasyn. Toba edeýliň, öwrüleýliň. Hawa, elimizden gelýän mukdarça şerigata taby bolaýlyň. Has başarmaýarmyň gardaş? Haka hak diý, dogra dogry diý, inşallah biz ederis diý. Şundan aňryk geçseň, inkar etseň, aňyrsy gaty kyn diý. Ýene bir sorag musulman doganlarym, kakam bar diýipdir, gynansam haýsy bir ýagdaýym bolsa dişime girýär diýipdir-de, o hem şu bir gawulykmy diýipdir-de. Dykgat ediň musulman doganlarym göze, biziň ştada bolup bilen ýagdaýlarymyzy perişdeler ol ölüp ýatan ölen adamlara alem barzahda ýetirýärler diýýär. Biziň gawy ýagdaýlarymyza olar hoş bolýarlar. Teleke ýagdaýymyz bolsa namaz okyman bolup berşimiz erbet bolsa teleke bolsa bize olar doga etýärler diýýär. Ondan şondan soň öle aýan diýýär, biziň bolup geçen şolara belli edilýär-de. Direk gömän diýýär-de. Onun şu torda musulman doganlarym, o hakynda ha bir gawy zatmy ýa Hudaý tarapdan saňa bir kökedilýän zat, belki hem şoň üstünden bir hedaýat saňa bolsun, dogry ýol kökedilsin. Bu da bir ilat zat däl. Elbetde şu öli ýaly han tamany ýatdan çykarmaly, şolara doga etmeli musulman dogan. Haýyr-hesenat etmeli, sadaka bermeli şolaryň haýryna, behterin hediýe Ölülere näme? Şolaryň hakynda istigfar etmek, Ýa Allah, oturyp ýalbaryp bar dogaň tertibi bilen, enemiň günähini geç, atamyň günähini geç, zenanamyň günähini geç, adamyň günähini geç, oglumyň günähini geç, Ýa Allah, şolaryň günälerini geç diýip doga etmeklik musulman dogan bir beter gowy zat. Hatda erkek adam bolupda gabrystana barmaklyk, zyýarata barmaklyk bu-da beter bir sogaply zadyň biri. Ýene bir sorag jyllaň hakynda sorapdyrlar. Jyllaň hakynda soradylar. Jylla ne form jamaat? Jyn diýenleri örtügli, ýagny göze görünmeýär diýip aýtdygy. Göze görünmeýän bir jemagat, başyda ne gadar mikroblar bar, şo wiruslar bar, zatlar bar. Göze görünen-ä, bu göze görünmeýän mahluklardaki şoňalara akyl berlipdir, düşüm berlipdir, ertir şolar üçin kyýamatda jennet, jähennem mamla bar, we şu dünýede şolara namaz, dehret hemme zat bar, olar kim? Jynlar. Onsoň şo jynlaryň hakynda Allah tebarek we taala Kuranda 29-njy paraň içinde Sure jyny nazyl edipdir. Kul uhiýe ileýýe ennehu istema'a neferun minel jinni fekalu inna semi'na Kur'anen ajaba ýehdi iler ruşdi feamanna bih we len nuşrik bi rabbina ahada diýip, şolaň dilinden Allah tebarek we taala öz pak kelamynda şolaň ýagdaýlaryny aýdypdyr ýagny. Onsoň olar-da biz ýalak bir jamaat. Olaň-da gawsy bar, telekesi bar. Wenne minnel muslimun we minnel kasitun diýýär. Bizlerden musulmanlar-da bar diýipdir, bilýäňmi? Musulmanlardan gaýry jemaat, ýehudi bolsun, mesihi bolsun, zertoşti bolsun, forum-forum jemaat olarda-da musulman dogan ýok däl. Musulmanlar-da bar. Bela nisbet musulman munafyklar-da bar. Her haýsy bar, onuň şu taýdan şolaňda telekesi adamzada zerer bermekde mümkin. Gawdan gawlarda şo suratynda onda-da bar ahym, ýaşap beren jamaatla, elbetde olaň ýaşaýan ýeri umumy suratynda adamlaň arasynda däl. Belki dagda, dümende Gabadrak ýerde, garaňky ýerde ýaşaýarlar. Nur bar ýerde, ýene bir zat ýerde, olar bolmaýarlar, şo turunda başga ýere gitýärler ol ýa. Biz ýolun salýanda oglan kak şolary görerdik ýa. Ne bir saçly-saçly zatlar, aýaklary olaň toýnukly bolýar. Oşa jylda-da üç form bolýar diýýär. Bir sirileri bar uçýan şekilli. Uç ganatlary bar diýýär, uçýarlar diýýär. Bir siriler heýwan şekilli. Bir siriler-de bar, halan şekilinde boljak bolsa, başarýarlar diýýär. We şo suratynda Pygamber Muhammet aýdypdyr, Eger Adam ataň oglanlaryň ýa biziň daş-töweregimizde perişdeler bolmasa ki, her musulmanyň, her ynsanyň töwereginde 360 däne perişde Allaň emri bilen şony goraýarlar, Alla dessur beren wagty goraýarlar, şo perişdeler bolmasa diýipdir Pygamberimiz. Eger ynsanyň töwereginde şo perişdeler bolmasa, şo jynly adam bölek-bölek eder diýipdir Hudaý saklasyn diýen. Şo hem awal-ahyr Alladan gorkmaly, Allah Tagalaň goragy bize kafi, jynlaň bize edibiljek işi ýok. O-da bir wirus ýalak bir zat, mikrop ýalak bir zat. Hawa, Hudaýa sygynmaly, Hudaý bilen bolmaly, şerigatyň aýdanyna görä bolmaly, jynlar bize awal-ahyr Allah inşallah ellerinden geljek iş ýok musulman dogan hawa. Inne keýdeş-şeýtani kâne zaifa, Kuranda Hudaý Tagala şeýtanyň hilesi zeif diýýär, näme diýýär? Şeýtanlar näme şo jynlardan-da bolýar, ynsanlardan-da bolýar elbetde, zeif diýýär Hudaý Tagala, olarda bir ýagdaý ýok. Otam weswese bolamyzda, zat bolamyzda okymyz dogalar bar. Hudaý Tagala oturyp özüne ýalbarsaň, ýa Allah ynsanyň şeýtanlardan, jynyň şeýtanyndan bizi gory diýseň, inşallah şoň berekedine dünýä ahyretimiz abat bolar. Ýene bir sorag ki, şoňa jogap berilmeklik islediler, Kepder iýmeklik aýa halalmy? Kepderiň perisi bar diýip aýtýarlar diýýär. Musulman dogan bir ýalan gürrüň, ýalňyş gürrüň. Kepder iýmek halaljak zat. Hiç bir irat ýok kepder iýmeklikde. Kepder saklamaklykda-da bir irat ýok. Iýmeden çürim bolsa, şo turusyna satmadan çürim bolsa, munda-da irat ýok. Elbetde, Ýaňky kepderi saklapdy, onuň munuň bamyna uçuryp, ýene bir zat edip, halka muzahym bolup, namaz wagty muzahym bolsa, hä, onda dogry däl. Kepderiň, hä, hakynda pygamber aýdanma, şoň özi bir şeýtan diýipdir. Yzyna düşýän-de şeýtan diýipdir-de. Haýsy kepder ol uçuryp, ýene bir zat edip, oňa muňa başga bir muzahymat bolsa, musulman dogan şo kepderi saklamak dogry däl. Iýmekliginde-de bir aýyp ýok, satmaklygynda aýyp ýok, saklamaklygynda musulman dogan hiç bir aýyp ýok. Oň perisi bar diýende o bir ýalan gürrüň-da. Pygamberimiz şoň özüni ýöne şeýtana meňzetipdir ki, kepderi. Näparym? Şo haýsy kepderiler şol kepderi diýip şo barym. Onuň munuň mana hem ezýet bolmaklygyna sebäp bolýar musulman dogan. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şu bolar ki, men durum öýlendim diýýär-de. Öýlendim diýýär, öýlenem soram agladym diýýär, alan zenanamyň diýýär, durmuşy dogry dälmişdik diýýär. Ýagny gyzlygy ýokmuşdyk diýýär. Ahun aga men näme edeýin diýýär. Dykgat musulman doganlaryma diýýär. Haýsy bir durmuşa çykan zenanaň eger haýsy bir ýagdaýda şeýle bir durmuş, şeýle bir ýagdaý orta gelse zenananyň gyz oglanyň şol gyzlygynyň aýrylmaklygyna iki zat sebäp bolup başarýar. Birä şo zenana bir ýerden bökaýýar. Bir ýaman bir ýagdaýa düşäýýär, maşyn çakyşýar, bir zat etýär. Bir erbet bir şoňa bir tilkilense, mümkin şonuň gyrylmaklygy diýýär. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden Hudaý saklasyn, şol teleke ýagdaýa baran wagtynda. Onsoň haýsy bir adam öleninden soňram şeýle bir ýagdaý orta gelse, alakam betgüman bolmasyn. Mümkin şeýle bolmaklygyna. Eger ýok, Özüne bir bilen ak, ýüregine bir bilen ak, boýun al bilen ak, zat edibilen musulman dogan. Onda zenanyndan sorasyn. Hakykatyny sorasyn. Hawa, sen şeýle ýagdaýyň bar näme? Eger hiç zat ýok diýse musulmanyň çagasy, kefine başarsaň ynanmaly bolar musulman dogan. Ýok bir zat boldy diýip-de aýtsa, bir hyýanat edipdir awal bilýän, başarsaň musulman dogan bagyşla. Hawa, aýbym batyr diýýär-de, meň aýbym batyr diýýär. Başarsaňyz bagyşlaň. Ýalňyşlyk bolupdyr, iştiba edipdir. Ejaza beriň. Umyt bar Allatagala şoň sebäbine, afwyň bereketine, bagşyşyň bereketine Hudaýtagala senden özi ulakan dereje bersin, umyt bar Hudaýtagala salyhy owlat bersin. Ki bir bendäň aýbyny basyrmaklyk bu bir ulakan zat, ertir kyýamat güni Allatagala her kim şu dünýede bir bendäň aýbyny basyrsa, Allatagala o dünýede aýbyny imanly adamlardan basyrjak diýip musulman dogan. Onsoň ýok. Eger ýagdaýyna seretýärsiň, beýle bir ýagdaýa-da jyda bileňak, ynanyp-da başaraňak, hop, ol ýaşaýyş seň ýaşaýşyň. Ýaşabilseň, bismilla, ýaşabilmeseň-de, şerigatyň öz açan ýoly. Ýene şu taýda bir zat bar. Bäzen aýal doganlarymyz bar we erkek doganlarymyz bar. Öz adamsy bilen eliň aýasy ýalak boljak, sadagatym kökeşjek, adamym bilen dogry boljak ýa zenanama dogrymy aýtjak diýip, geçen ýalňyşlyklaryny aýtmalary bar. Aslen dogry däl musulman dogan. Sen erkek bolup zenanaň owal gyzlygynda näme ýalňyşlar bolupdyr sorama. We sen zenan bolup erkegiň ýagdaýyny barlama. Bi ynsanda ella maşallah Allah gorsyn hemmejegimizi Bäzem bolýan zat. Ýalňyşlyk bolýan zat. Hulasa bolupdyr ýagdaýlar. Hudaý sen seň aýbyňy batyrypdyr dälmi? Sen erkek bolup öz aýbyňy batyr. Sen aýal doganda öz aýbyňy batyr. Ne sen adamyňa aýt, ne o zenanyna aýtsyn. Ellenem gülälykly ýaşap şu suratda inşallah durmuşy öňe sürmek bolar. Ýogsam ol ýaman ýagdaý ýany. Aýtsa iki tarapdan-da bar ahym gaty bir betgümenlik orta gelipde ýaşaýşyň çaşmaklygyna sebäp bolýar. Onuň üçin taýyn şoňa habardar bolmaly. Bir soragy ki sorag edip şoň açyklanmaklygy islediler. Şirk diýip nämä diýerler diýýär-de. Şirk diýerleri şerik getirmeklige diýilýär. Bu gürrüň kimiň hakynda aýdylýar? Bi Hudaýtagalaň hakynda aýdylýan gürrüň-de. Ki şirk diýen bir günä bar. Ki innallaha la ýagfiru en ýüşreke bihi we ýagfiru ma dune zalike limen ýeşä. Her kim eşke şu dünýeden gitýär, Alla tarap sataşýar, şirkden başga her bir günäsi bolsun, binamazçylyk, bethejabi, bihejabi, haýsy bir ýagdaý bolsun, hulasa, günäleri kän, ýöne bäher sebäp, Hudaý Taalasyň sadagatyna görä imanly gidipdir şul adam, Alla tarap imanly sataşypdyr, köp günä bilen, Şirk diýen günäsi bolmasa Allatagala galan günäsini bagyşlasam bagyşlamaly diýipdir, öz meşiýetini islegine salyp goýupdyr. Emma bir adam şirk diýen günä bilen Hudaýtagalaň dergahyna barsa, ol Hezreti Isa aleyhisselam dilinden gelipdir Kuranda ki, Ve men yüşrik fekad harramallahu aleyhil cenne diýýär. Her kimiki Allatagala şirk getirse, şirk bilen Hudaýtagalaň gapysyna barsa, imanly git, imansyz gidipde, bu dünýeden gidende Hudaýtagalaň dergahyna şirk diýen günä bilen barsa, O Hudaý saklasyn fakat harramallahu aleyhil jenne Allah Taala şo muşrike şo şirk bilen giden adama külen jenneti külen haram etdi diýýär. Ozam şirkde iki form bolýar. Bir şirki asgar bolýar. Ol adamy imandan çykarmaýar-da. Ha, şirki asgar diýýär, adam günäden imandan çykarmaýar. Öňleşde men şu gürrüň aýdamda türkmen il arasynda bir ulakan bir welwele saldylar. Ki, inelekem, o nä horm şirk bolýa, imandan çykarmaýa palan diýip, şi Ustaz Muhtar Ahmet han Gulapur Tagtynyň şägirtleri bar, şonuň üstünde kän gürrüň etdiler musulman dogan. Inelekem o-da şi Ahmet han Gulapur Tagtynyň şi inelekem öz kitaby şi. Inelekem o-da ine, şi öz kitaby şi. Şoň öz kitabyndan şägirtler bar okyjak ony okydym. Inelekem we şirku hawa şirk diýerler ýoň kasym we edem etibar mutallaka. Alty form şirk bar diýipdir. Taksim edilýär diýipdir. Şoň, ha, biri näme? Şirki agraz diýýär. Garazynda, niýetinde Hudaýdan gaýryny ara salýar. We huwel amalu li gaýrillah we huwer riýa. Hudaýdan gaýry iş etýär. Hudaýdan gaýry Allah diýip sakgal goýan. Allah diýip sadaka beren. Ad üçin, şöhret üçin, ýene bir zat üçin etse, oňa-da şirk diýilýär. Ýöne bir ýazyk goýupdyr tagsyryň özi. Bu adamy näme etýär bilýäňmi? Bu adamy dinden, imandan musulman dogan Çykarmaýar diýipdir bilýärmiň ony. Şu suratyny bar ahym, Muhammet bar ahym bir şirki ki ynsan imandan çykarmaýar, bu-da ýok däl bar arada. Elbetde o şirki ekber bolsa, ýa şirkidir ybadat bolsa, şirkidir syfat bolsa, bularyň Hudaý saklasyn ulakan şirk, bi Allah Tagala gorysyn ynsany küllen dinden çykarýan zat. Näpurmada şirkidir zat bolsun. Allah Tagaladan başga ýene bir wajibul wujudi bar. Hudaý Taala ýalak bir lem ýelit we lem ýuledi bar. Hudaý Taala ýalak we leýse kemislihi şeý bar diýmeklik musulman dogan. Beýle bir adam şu wagta çenli älem jahanda dünýä gelmäpdir diýýär. Inälekem Allama Fahreddin Razi rahmetullahi aleýh Tefsiri Kebirinde Ýetmiş dördünji aýatynda, Sure En'amyň aşagynda, I'lem, şuny bil diýýär, Ennehu leýse fil alemi ahadun ýusbitu lillahi şeriken ýusawihi fil wujudi wal gudrati wal ilmi wal hikme wal hikme we hada mimma lem ýujed ilel an. Ki biri gelsin Allatagaladan başga biri bar Hudaý bilen des-deň ylmynda, bilminde, gudratynda şu wada çenli tapylan zat däl diýýär musulman dogan. Bu ýok zat diýýär. Başga biri gelsin Hudaý bilen birini deň, des-deňje, hemme zady des-deňje bilsin, bu ýok zat musulman dogan. Hemme butperestler zatlar-da Allah Tagalaga ki zati bar benam Allah Jelle Jelaluhu Halygy Hesti şony kabul etýärler, ýöne Hudaý Tagala şirk getirýärler. Nämesinde? Ýa syfatynda şirk getirýärler, ýa ybadatynda şerik getirýärler. Syfatynda diýýärler näme? Hudaý Tagala syfatlary bar. Allah Tagalaň kän syfatlary bar. Şu syfatlaryň içinde nähili syfatlar bar? Has Allah Tagalanyňky. Syfat diýýärler näme? Görmeklik. Syfat diýerler eşitmeklik. Syfat diýerler bar bilmeklik. Syfat diýerler gudrat. O da şo mende de gudrat bar. Allah ya Allah mafet o sen tutmadym. Allah Taala'nın gudraty bar, men hem gudratym bar Allah Taala'nın beren gudratyndan. Emma mende de görmeklik bar. Allah Taala görmeklik bar. Allah Taala görmek ne yapar? Allah Taala'nın görmekligi hemme zady görüp dur. Hemme zady bilip dur. Hemme zady eşidip dur. Hemme zat habarly da. Onam şo Hudaý Tagalaň has syfatlaryndan bir syfat näme? Şu wagt gudrat Allah Tagalaň has syfaty däl. Ylym Allah Tagalaň has syfaty däl. Bilim Allah Tagalaň has syfaty däl. Emma bizde-de ylym bar, bilim bar, gudrat bar-da. Emma has syfatlar bar. Şol syfaty hassa-da Hudaý Tagalaň gelip-de şerik etmeklik. Näme bolsa, hemme kişiniň sesini eşidip durmaklyk. Bizde-de eşitmek bar. Emma bir medende. Hemme kişiniň sesini eşidip durmaklyk, hemme kişi görüp durmaklyk, hemme kişi bilip durmaklyk, her ýerde haýy, hazyr, nazyr görüp duran bolmaklyk, her ýerde şaýat bolup durmaklyk, şu kimiň sypaty? Şu Allah Tagalanyň sypaty. Ozam gelip şu sypaty sen mahluga berseň, başga birde görüp duranma, eşidip duranma, her ýerden çagyranyň sesini eşidýär, öwlüýalar dadyny eşidýär, ýene bir zat diýip aýtsaň musulman dogan, şuňa diýýärler şirki bi huda, We şi ol okan bir günäkärçilik. Ine eken we de Ahun han Kuran öz kitabyndan okyp bereýin. 143-nji sefesinde şirki açyklanda näme diýýär? We çizira der zat we mahiýet we sefade Hudaýy Mutaal manende we kabul daşten. Allah Tagalaň zatyny syfatynda şu sypatlary ýykan aýtdym-a. Allah Tagalaýa kabul etmeklik şuňa näme diýerler? Şirki we Huda diýerler. Hudaýa şerik getirmeklik. Şuny Hudaý Tagala Hudaý saklasyn bagyşlamaýar. Oňça taýdan Biziň öz Hendiýe diýen kitabymyzda bir är-heleý durmuşa çykmak bilen okap nika etmeli, kim şaýat diýende, pygamber şaýat diýip aýtsa, şo kafir diýipdir. Näme diýip? Şo pygamber mübarek gabrynda ýaty, meň nikämden habary ýok. Meň nikämden kimiň habary bar? Allatagalaň habary bar. Şol Allatagalaň sypaty-da hemme kişiden habarly bolmaklyk, gelip şony pygambere berseň Hudaý saklasyn şo näme diýip? Kafir diýipdir. Waý bahal, ol adam iki öwlüýalar çagyryp gelip, beýni bilen çagyryp gelip, ýa, eşidenen bilýä, bilen ony bilýä, gören ony bilýä. Ýok musulman dogan, bula ullakan bir günäkärçilik. Bir arada ýormasy bar-da, Hudaý eşitdirýä diýýäs. Bul seň ýorgudyň. Kurana ters gardaş beýle. Beýle bir düzgün ýok. Hanefi mezhebiň öz kitabynda Mejmutul Fetawaň awalky jildinde Allama Leknewi rahmetullahi şony ýazypdyr. Şoň 27-nji sefesinde şeýle bir etigady ki, öwlüýalar çagyranda her ýerden sesini eşidýän bilmeklik, şehada rajulun fasidul agyda, agydasy fasid adam şoň diýýär. Dinden çykmaklygy mümkin muny. O näme diýip? Çünki her kimiň sesini her ýerden eşitmeklik bu Hudaý Tagalanyň sypaty. Gelip sen şu sypaty şerik getirýärdiň, bu bagyşlanjak günä däl musulman dogan, mundan gaty toba etmeklik gerek. Biraz şirki däl syfat boldy, şirki däl ybadat-da bolýar-da. Sen hamana şol ruku, sejde ybadatyň jümlesinden. Şuny diňe Hudaý Tagala edilýär. Tawaf, Käbä ybadat, fakat Käbä, Hudaý seň emrine görä edilýär. Gabryň daşynda aýlansaň, ýene bir zat etseň Hudaý saklasyn, şunda ybadat hokmy bar, haram zat, gaty bir günäkärçilik. We şo suratynda musulman doganlarym, ýaňky bir zat aýtjakdym dilime gelmedi. Hawa berekella. Zebhe gaýrullah. Patyşa geldi, şäherdar geldi, bagşdar geldi. Başlyk geldi öňünde goýun öldürseň, damak çalmaklyk hem ybadat. Muny sen öňünde öldürýärsiň. Bu-da Hudaý sen şerki bokuda, bile bagyşlanjak günä däl. Oturum şu taýdan mundan gaty toba etmeklik gerek ýaly. Ine kem Şerhi Agaidi Nesefi we Nebras diýen biziň agyda kitabymyz bar. Şoň ikisine de gelegini fel muşrikul musaddik. Bir adam muşrik diýýär-de. Hem musaddyk tesdik etýär. Nämeni? Bi wujudi sani. Allah Tagalaň barlygyna ynamy bar. We syfatihi. Allahyň syfatlaryna imany bar. Ýöne la ýekunu mu'minen illa bihasbil luga. Ýöne imanym bar diýen bilen, kabul etýän diýen bilen oňa imanly diýip bolmaýar diýipdir. O näme diýip? Li ihlalihi bit tewhid diýýär. Towhidinde kemçilik getirýär. Towhid diýen adam birlemeklik. Zatynda, syfatynda, ybadatynda. Sen ýöne diliň bilen la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýärsiň, emma towhidinde gürrüň tapýarsyň, syfatynda gürrüň tapýarsyň, syfaty hassasynda. Ybadatynda ýöne Hudaý Tagalaň başy bilen goşýarsyň, ýöne la ilahe illallah diýeniň bilen amalyň şirki bolandan soň musulman dogan, barjak jaýymyz Hudaý saklasyn, jähennemdir ýagny. Gaty muň hakynda Allah Tagaladan gorkmaklyk gerek. Ölüp giden adamlar dişime girýär. Nämäň alamaty? Alamaty mümkin muhtaç bolsun. Doga ähtiýajy bolsun, sadaka ähtiýajy bolsun, indi haýyr-hasenat ediň, sadaka beriň eger bolup berşi bar hem horluk bolsa. Ýok, gowulyk bolsa şu tarapdan saňa bir habar, ýene şolaň derejesiniň galmak hakynda doga edeliň inşallah taala. Ýene bir sorag, öli eşitmekligiň hakynda. Öli eşitýärmi, eşitmeýärmi? Musulman dogan dykgat ediň öde, öli eşitýär ýa eşitmeýän dawa gabryň düýbündäki dawa. Hiç bir adam, hatda pygamberler, hiç bir alym-da öli daşdan eşidýär diýen gürrüň asyl kitapda ýok gürrüň musulman dogan. Bäzini öz aklyna görä bir zat sürýärler, olar öz aklyna görä sürýärler. Şerigat meýdanynda akyl atyny şerigat meýdanynda çapyp bolmaz. Pes onda görä öli eşidýär ýa eşitmeýärlik gürrüň awal şuny düşünmeli, gabryň ýakynyndaky gürrüň. O daşdan pygamberimiz-de eşitmeýär. Şo men ýa Resulallah diýip çagyraýyn, pygamberimiz hem eşitmeýär. Salawat iberýän, hawa, ony perişdeler eşitdirýär. Bilýäňmi? Salam iberýän, perişdeler eşitdirýär. Muň hakynda hadys gelipdir, muň üstüne başga zady gyýas edip, hä onda munda beýle hem eşitse eşidämeli-ow. Ýok, şerigatda sen aklyň ýörütip başarmaýarsyň. Diňe şo gelen zadyň özi aklyňdan göň dahym o. Oňa imana görä biz kabul edipdiris. Meselem, şerigatyň aýdan zadyna ters bir zat aklyň bilen ýörütjek bolsaň, o zat bolmaz. Pes onda görä owalky gürrüň şy. Öli eşidýämi eşitmeýämi? Niräň dawasy? Gabryň ýakynynyň dawasy. Bes. Daşdan be hiç ondan eşitmeýär. Bir adam ölüleri daşdan eşidýär, öwlüýalar daşdan diri bolsun hatda, diri öwlüýä, öli öwlüýä daşdan çagyranda eşidýär diýip aýtsa, hada rajulun fasidul akyda diýýär. Allam Leknewi rahmetullahi aleý Mejmuatul Fetawatyň awalky jildiniň 27-nji sefesinde näme diýýär? Şu bir adam ekişiň akydasy fasid çyň diýýär. Bel ýokşa aleýhil kufr, dinden çykmaklygy mümkin diýipdir. O näme diýip? Fe inne sema'al ewliýa min ba'idin leýse bi sabitin. Öwlüýalar seni daşdan çagyranda, çe diri bolsun, çe öli bolsun, asyl sabyt däl, delil ýok muňa musulman dogan. Bu Hudaý Tagalaň sypaty, Wal ilmul kulli bi jemi'i juz'iýatihi muhtassun lillahi jelle jelaluhu. Hemme kişiň sesini, hemme kişi ýagdaýda bilip durmaklyk, eşidip durmaklyk kimiň sypaty? Allah Tagalanyň sypaty, öwlüýalar çagyrsa forma her eşidýän bilýän bilmek musulman dogan, bu Hudaý Tagalaň sypatyna şerik getirmeklik. Eger Hudaý Tagala eşitdirýär diýip-de aýtsaň, muňa-da deliliň ýok musulman dogan, ýöne bir bäde bir gep geçer gürrüň. Onam awrasyny şuny bilmeli. Öli eşidýärmi eşitmeýärmi, bi gabryň ýakynynyň gürrüňi, daşdan bije gürrüň ýok. Onsoň ikilenjiden-de, ol Ashaby Kalyp bar-da, Indi öli eşitmeýär diýip bereli-de bar, öli eşidýär diýende-de, şo gabryň ýakynda. Sen indi öli eşidýär diýeňde-de, eşitmeýär diýeňde-de sen Henefi mezhepden çykmaýaň. Sen ähli sünnetden çykmaýaň. Şol iki tarapda-da ulamalar bar musulman dogan. Munda bir irat ýok, ýagny öli eşitmeýär diýip bir adam kabul etmesin, aýp ýok onda. Öli eşidýär diýsin, gabryň ýakynda. Munda-da bir aýp ýok. Her gaýsynyň özünden Kurandan, hadysdan delilleri bar. Eshaby Kalyp diýip bar, ahun Pygamber aleyhisselam Jengi Bedirde 70 sany kafir öldürenlerinde bir guýa oklaýarlar. Onsoň şo tap baryp dur, şolar gygyrýar-da şo zada. Hom Hazreti Omar razyýallahu anhu, Ýa Resulallah, bular eşidýärmi? Onda bular senden-de, sizden-de gowrak eşidýär. Ýöne bular jogap berip bilmeýärler diýipdir. Onam şo dada-da bar ahym, şo hadisiň hakynda Sahyh Buharyda okaýamyzda näme diýýär? Bi Hazreti Katada razyýallahu anhu ho näme diýýär? Allada şo direldip eşitdirdi diýýär-de. Ýani pygamberiň mojizesi diýip aýtjak bolýar. O tarapda olaryň iki tarapda delil bar. Nefý etýänler-de bar, kabul etýänler-de bar. Hiç bir agydaýa bar, zerurýatdan däl. Haýsyny bar ahym etikat edeniň bilen şo dogrusynda munda irat ýok. Elbetde biziň öz etikadymyz Hanefi mezhep boýunça ýani muhakkyk ulamalaň Hanefi mezhep boýunça diýip Hanefi mezhepde-de kabul etmeýänler bar. Bir Allama Mufti Şebi rahmetullahi aleyh näme diýýär? Asyl öli eşit, hemme zady eşidýär diýmeklik-ä diýýär gabryň ýanynda. Bular dogry däl diýýär. Bir ylymsyz adam aýtýan kebi diýýär. Aslan eşitmeýär diýmeklik-de diýýär, hadyslar bar diýýär, muňa ters diýýär. Ortamyýana diýipdir. Käwagtlarda haýsy bir kefi, haýsy bir adamda, haýsy bir wagtda Hudaý Tagala eşitdirse gabryň ýakyndan, eşitdirse eşitdiren bolýar. Biziň-de etigadymyz şol. Sema mowta, ölüler şu hetde Kuranda hadysda musulman doganlarym, ulamalarymyz delil okyp durlar. Şu hetde bolsa şunda bir irat ýok musulman dogan. Elbetde Allama Leknewi rahmetullahi, o-da hene biziň ulakan alymy. Enälekem her kim görjek bolsa görer. Hulasatul Fetawa bardyr. Hulasatul Fetawa Allama Kabiri rahimehullahyňky galyban. Şoň dördünji jildinde 335-nji sefesinde bütin türkmen sözi bar kitap. Şo taýda sekizden sorag bolýar. Biri öli eşitýärmi, eşitmeýärmi? Şoň üstünde gürrüň açanda iki tarapda ulamalar bar. Ýöne şu zamana gelşikli bermeli tälim öli eşitmeýär diýmek diýipdir. O näme diýip? Öli eşitýär diýseň dileseň bolýarmy? Palan etseň bolýarmy? Musulman dogan, öli eşitýär, eşitmeýär ýöne gürrüň bar. Baryp gabryň başyna baryp, gabyrdan ýatan adamdan dilemeli diýen gürrüň-ä bilkul dogry däl. Baryp doga et diýmek-de musulman dogan, bu-da dogry däl. Beýle bir zat sünnetde ýok ýani. Düşündirip bilýärmi? Gabryňda ýatan adamyň özünden dileseň-ä. Muň maňa ogul ber, maňa gyz ber, maňa falan ber. Muň haramlygyna hiç bir şek ýok ýani. Emma barypdyr gabryň eýesine, Falan-eý, sen-de maňa doga edewer. Beýle bir zat sünnetde ýok musulman dogan. Sünnet boýunça beýle bir zat sabyt däl musulman dogan. Onsoň şu taýdan manaky beýle bir ýalňyşlyklara adamlary rahnymaý etmesizlik Alla Milletin rahmetullahi aleýhiň aýdany-a şol. Bir-de hop orta meýany aýtýar näme diýip, muny aýtsaň dost, aýtmasaň dost. Aýtmasaň saňa wehhabi diýerler we-de kitapdaky bar zady aýtmady diýerler. Aýtsaň-da muň yzy telekä barjak bolup dur. Huda Tagala towfyk bersin, daş-töweregimizi gorymagy bolar inşallah taala. Hop. Onsoň zekadyň hakyny sorapdyrlar. Zekady kime berip bolýar? Zekady garyplara bermeli. Daş-töwereginde garyplar bar, zekat bermeýän adamlar bar. Onsoň şu zekat bermeýän adamlaryň içinde-de garypdan garybyragy bolýar. Bir adam-a işläp berýär. Işi bar, zady bar, günäň şu elde näme? Dogry zekat berenak. Emma gapdalynda ondan garybraklar bar. Ondan muhtajraklar bar. Oň sen ştada şu garybraklar, muhtajraklara bermeli. Bölek-bölek berseň bolýarmy? Hawa-da, hamana men şu wagt Araz aý meň zekat wagtym dolýan bolsa, men öwden bölejik-bölejik bölejik berýän, Araz aý hesaplaşdyrýan, kemini maňa bolsa dolýan, kände bolsa gelen ýyldan goýýan. Munda-da musulman dogan aýyp ýok ýani. Munda aýdaýyn, üşür-de berme bolsa ýerden, Şu ekerançylyk ekilipde göge hakga göňe çykypda belli bolsa, üşüriň-de öwräginde şu form hesap etmekde munda-da bir aýyp ýok musulman dogan. Ýene bir sorag, tawşanyň etini iýmeklik yrsgalyňy kemeltýär diýipdirler. Tawşanyň etini iýmeklik musulman dogan halal zat. Mekruhe tenzihi hokmy bar, iýmeseň gawy diýipdirler. Iýseň näme, iýseň halaljak zat, yrsgalyňy kemeltýär diýen gürrüň, bu beýle bir gürrüň men şu wagt gören gürrüňim däl. Ýene-de bir sorag tarapdyrlar. Birini gargamaklyk namazda diýýär. Betdoga etýär. Gargamaklyk dogrumy? Namazda bolsun, gaýry namazda bolsun. Birini gargamaklyga eger wagan sen hakynda zulum etse, ejazaty bar. Pygamberimiz pygamber bolup, köpden köp afw edipdir. Ýüzden 99 dokuzyny afw edipdir diýeýin-de. Emma oň-da bokurdagyna gelen ýerinde, gaty gyssanyp, jany ýakylan ýerinde, şonda pygamber pygamber bolup, betdoga eden ýeri bar. Öz gyzyny talak berlende betdoga etýär. Ebu Jähl şolara betdoga etýär, bilýäňmi? Onam şo suratynda betdoga etmeklik bar. Men özüm-de şu wagt bäş wagt namazymda, Elhamdülillah ol mende bir doga täzeden bäri beter janym ýakdyla, bäş wagt namazymda bir doga etýän mundan beýläk. Ýa Allah, Olar iki şu meň alyp barýan ýolum, ýa Allah, men öz dogam şu, ýa Allah, meň maksadym Seniň gullugyň bendeleň arasynda. Seniň Habibiň gullugy bendeleň arasynda. Seniň şerigatyň gullugy, ýa Allah, Seň bendeleň arasynda. Ýa Allah, meň maksadym şu ki, Seň bendeleň Seň ýoluňa gelsin, Seniň ybadatyňa gelsin, şeýtanyň ybadatyny etmesinler, şeýtana görä bolmasynlar. Ýa Allah, olar iki şu meň alyp barýan ýolumda meň öňüme daş oklaýarlar, Gybat etýärler, töhmet etýärler, many bolýarlar. Ýa Allah, olar ki bilmän etýärler, Allahümme inneke afuwun kerimun tuhibbul afwe, afawte minellezine la ýa'lemun, fa'fu anni wa'fu anhum, wehdihim ila sewais sirat. Ýa Allah, şol Gadyr gijäniň dogasynyň bir bölegini şu kamyl alypda, ara öz dogam etsin, ýa Allah, sen bagyşandasyň, sen bagyşlamaklygyň ýa Allah, sen gawy bolýarsyň, ýa Allah, ol bende ki bilmän etýärler, ýa Allah, awwal meni afw et, Olary-da afw et, ýa Alla! Ýa Alla, men şolar, ýa Alla, sen şolary dogry ýol sal. Olar ki bilmän etýärler, men güne bäş wagt namaz dogamşy, bilmän gyýbat etýärler bar, bilmän töhmet urýarlar bar, bilmän daş oklaýarlar bar. Emma ýa Alla diýýän, olar ki bilip etýärler. Aýalynyň ugruna gidip etýär. Nebsiniň ugruna gidip etýär. Şeýtanyň ugruna gidip etýär. Magamyň yzynda, mensebiň yzynda, ryýasatyň yzynda, adyň yzynda, bahylçylygy bar, tekepbury bar. Ýa Alla, olar eke seň bendeleň ýoluna manyg bolup, ýoluňa daş oklaýarlar, diniň ýoluna daş oklaýarlar. Ýa Allah diýen, olara hedaýat et, ýa Alla şolar diýen. Üst tarapda aýtýan, yhlas ber ýa Alla şolara. Düzelsin ýa Alla, şo men bendelere ýamanlygym ýok. Emma ýa Alla eger düzelmeklik mukadderinde bolmasa, Allahumma huzhum ahza azizin muktedir fid dunýa wal ahire diýen. Ýa Alla şolary çyn tutmaklygyňy ýa Alla dünýä ahyretde tut, ýa Alla sebebi ybrat aýlandyr şolary diýip, güne bäş wagt namaz doga etýän dogry. Janymy ýakýarlar nagadarlar bilýäňmi? Şu bokurdagyňa getirýärler, kesekidem bolsun, özüňkidem bolsun, şuňa meňzeş barahym görseň barahym, ýok ýok gürrüňleri gürrüň tapypda bara Hudaý saklasyn, ara fitne oklaýarlar, Hum şoparym awwal ahyr meň doganym şolaň hakynda şo, bet doga etjek musulman dogan şu suratda janyňy ýakýan bolsa ejaza bar musulman dogan bi ejaza zat däl ýani. Ýöne ştada ýene bir zatdan gorkmaly ýöne. Beter söz ahy mazlum ki istigbal ki az behru istigbal bi haleti şitap meýeti bir gürrüň bar. Ýani mazlumyň dogasyndan gork diýip ýagmagda saňa aýdan kelime. Ittaki da'watal mazlum. Bir adam hem mazlum bolupdyr, zulum edilipdir, zat ýokardan gürrüň berilipdi, hak mirasda hakyny ýelipdir. Haýsy bir adama zulum edilipdi, şo mazlum bolup doga etse musulman dogan, başyň galdyrmaz ýagny. Gaty Hudaýdan gorkmaly. Bir adamyň abraýyny kast etseň, Pygamberimiz näme diýýär? Allah Taala şony öýünde ryswa eder diýýär. Şu hut öz öýüňde, öz zenan oglan-uşagyň arasynda, iliň arasynda Hudaý Taala ryswa edip goýberer. Ýöne bulardan gynansak-da, şol adamlaň ders almasy kyn bolar. Men töweregimde görýän-de, adam bar biriniň abraýyny kast etýär. Zenanyna töhmet urýar, ýene bir zat etýär. Hudaý Taala ryswa edip goýberýär milletiň arasynda. Emma düşünmeleri olaň kyn bolýar gynansak-da. Allah hidaýat etsin. Betdoga etmek diňe hawa ejaza bar musulmanlar. Başardygymyzdan afu ederis. Ýöne janymyzy ýaksaly ejaza bar. Ýene bir sorag musulman doganlarym. Jynaza okulandan soram sadaka berýärler. Goýun öldürýärler. Janly diýýärler. Oň ýedisi, kyrky, ýüzi, ýyly. Şular dogrymy musulman dogan? Bulaň hiç haýsy dogry däl. Hiç haýsy şu türkmen ilatynyň dogry däl. Öli ýaly hantama ölä sadaka bermeliler diýen gürrüň ýok. Ölä biziňkiler toý tutýarlar. Kitapda gelýär-de, Ahmet Muhtar hany beýle dur. Allama Şami rahmetullahi aleýh kitabyň başynda diýýär, ölä toý tutmaly däl diýýär. Etende näme diýýär, sadaka berseň gowy diýýär. Sadaka diýýärler näme? Hamana şu wagt meň oglum ölüpdir. Gyzym ölüpdir, zenanam ölüpdir, özüme mysal bereýin. Olam başa geljek zat. O men ölenden soňram näme etýän? Ardanany ýykýan, bölek-bölek garyplara berýän. Ýetimlere berýän. Gerekli adamlara berýän. Pul sadaka berýän. Milletiň maly haýryna guýy gazýan. Ha, şo bendäň zenanamyň haýryna. Ondan ýol bejerýäň, metjit bejerýäň, köpri bejerýäň. Şolaň haýryna şuňa diýýärler sadaka etmeklik, sadaka jariýe-de bolup başarýar, bäki sadaka-da bolup başarýar. Emma bu forum dokuň garnyny doýurmaklyk, sadagyň jynaza gelmä gidenden soňram o zat janly öldürip, ýedisi, kyrky, ýüzi, ýyly milleti çagyryp musulman dogan, şerigat boýunça bu tertip dogry däl. Sadaka dogry ha, şu tertip dogry däl. Muňa kitap näme? Zyýafat, toý tutmak diýýär. Şo sen namaz o-da namaz. Namazy menem ana, ertir maňa iki rekat sünnetini dört rekat okadym Hudaý saňa kabul etýärmi? Äslen kabul etmeýär. Men dört okydym ha. Iki däne artdyrdym ha muňa näme ol kabul etmeli. Men ha zähmet çekdim. Şon pygambere görä de. Haj etýärsiň, pygambere görä bolmasa Hudaý kabul etmeýär. Çözüp bile her bir zat şeýle musulmanlar. Oňa şu taýdan beýle bir zatlardan gaty toba etmeli. Geçenlerde näme eden bolsak toba edeliň. Şerigat boýunça Jynazany ýola salynar, şo suratynda bar ahyn jynaza okylar, ädip gömmekine kömekleşersiň, zat edersiň, iki ohot dag ýalak bar ahyn sogap beriljek şo suratynda gidip-de jynazasyna goşulyp-da gidip gömmehine gömmekine kömekleşseň musulman dogan, we şo suratynda gelýärsiň, soram şudan çaşýarlar her kim öz işi bilen bolýar, gelmedik adam geler, bir sapar aýat baryp bermeklige ejaza bar, aýatdan çirim iki tarap barmaklyk-da günäkärçilik musulman dogan. Şuda biziň kümüşdebämizde Weljan ahun tagsyr diýip dünýeden geçipdir. Biri aýada barýarka, olam aňyrdan gelýän da, tagsyrdan aýada barýan bolmaly. Oman ahym, niräk barýaň? Bagyşla beleýini aýtdym. Tagsyr aýatdan çykyp gelýän bolmaly, biri aýada barýan bolmaly. Niräk barýaň aýada? Awal baraňakmy? Onda awal bardym. Hä, onda galtamançylyga barýan diýip aýtsana diýipdir diýýär şoňa. Näme üçin? Galtamançylyk diýipdir diýýär şoňa. Dogry däl musulmanlar günäkärçilik. Aýada diňe bir barmaly. Fark etmeýär. Jynazasyna bardyň, boldy. Gömüşmäne gitdiň, boldy. Bes şo bir sapar telefon bilen bolsun, sms bilen bolsun, internet bilen bolsun fark etmeýär. Bir Alla kuwwat bermeklige ejaza bar. Öwürläp barmak musulman doganlar bu dogry däl. Bu-da erkek adamlara dogry. Zenany, erkek adamlar bir üç gün oturyp aýat aljak bolsa, ejazasy bar. Zenanylaň aýat aljak diýip oturmaklygy dogry däl. Wagty gitgä zenanylaň aýat aljak diýip oturmak dogry däl. Töwerekden gelip zenanylaň aýat berjek diýip Hak etmekde-de, bu-da aslan dogry däl. Bir bolsa aý geçer, gün geçer, bir wagt habarlaşjak bolsa, geljek bolsa ýekeliginde gelse geler. Oňa bir aýyp ýok. Telefon bilen ýene-de habarlaşar, bularda aýyp ýok musulman dogan. Ýene bir sorag, bir zenana ölse, adamsy bilen bile barýar, dagdan bir ýerden gelýär, Adam ýok zenanasyny ýuwmana. Mejbur gömmeli bolupdyr. Onça zat eke zenanasyny gömmene adam ýok. Şy zenanany adamsy gosul berip başarýamy? Näme etmeli? Ýok musulman dogan. Oňa gosul bermeli däl. Könek zatlaryny häk etmeli diýen gürrüň ýok. Şu suratynda teýemmum bermeli şoňa, teýemmum. Eý erkek adam bar ahyryn şeýle niýet etýäň, gurýaň daşa bir zada, şeýle ýüzüni sürtýärsiň. Ýene bir urýarsyň, iki eline tutýarsyň, boldy şi dähletini teýemin ber akamjykda, şo suratyna köfen zadyny geýdir akamda, köfen bar bolsa, şo suratyna gömmeklige şerigat boýunça şoňa ejaza bar. Ýene bir sorag, çaga dünýä gelýär. Çaga dünýä gelende sünnet bolup gelmesi bar. Ýagny sünnet edilje gelýär-de. Hawa, bu Hudaýtagalaň gudraty. Munda bir bir Hudaýtagalaň gudraty zat. Köpüsi sünnetsiz bolýar. O-da sünnet edildi. Sünnet sadaka bermek dogrumy? Ýok, musulman dogan. Şerigat boýunça oglanjyň ölende, bagyşlaň, ters aýtdym. Oglanjyň dünýä gelende, şoňa ýedilenji gün at dakmaly. Ýedilenji gün taşjagany syrmaly. Saçyň agram mygdarça şony kümüş, garyplara zatlara sadaka bermeli. Goşa suratynda ýedilenji gün, eger ogluň bolsa iki däne goýun, gyzyň bolsa bir däne goýun öldürýärsiň, eýni gurbanlyk ýalak üç bölýärsiň, bir bölegini garyplara berýärsiň, bir bölegini bişirip adamlary çagyrýarsyň, bir bölegi-de özüňe saklaýarsyň. Isleseň kärräk ber, isleseň hemmesini ber. Bu-da özüniň öz ygtyýaryň. O sünnet, sadaka ýene bir zat diýip, iliň arasynda bulamak ýene bir zat, bir kitaba görä-de. Başarsaň ýaňkyny et, başarmaýan bolsaň edip ber musulman dogan. Saňa oparym. Ýagny wajyp ýa farz ýa bir zat däl. Iki däne goýun öldürmek, ogluň bolsa, gyzyň bolsa bir goýun öldürmek. Bir mustahap zat. Etseň sogap zat, etmeseň munda günäkärçilik ýok. Bu bulamak ýene bir zat, bir kitapdaky gelen tertibe görä musulman dogan. Bu dogry zat däl ýagny. Sünnet sadaka diýip berilmeýär-de. Belki şo pygambaryň manasy şu öz sünnet boýunça pygambaryň sünnet diýip bar hem şo suratynda ýaňky aýdan tertibe görä bolmaly. Hop. Bu tada ýene musulman doganymyz sorag sorapdyr ki zenan erkegiň düşekdeş bolmaklygyna aýa wagt barmy? Gije gündiz ýok musulman dogan. Aý, gün, bäzem bir kitaplarda bir zatlar tejribeten belli şey aýdypdyrlar. Bular-da bir şeýle bir muhkem keple däl, belki şerigat boýunça oňa hiç bir wagt, gündiz, gije ýene bir zat, hiç muňa wagt garaşylmaýar ýagny. Ýene bir sorag, öýlenmäni geçmeklik günämi diýipdir-de. Öýlenmäni geçmeklik, eger özüňe mutmain bolsaň ki günäkärçilige mubtala boljak däl, gözüňi saklap biljek bolsaň, özüňi saklap biljek bolsaň, ejazaty bar hem-de her suratynda sünnetiň, Pygamberimiziň sünnetine ters-de. Hulasa biri gorkýar men aýal dogry saklap biljekýä buň saklamakda muň boýnuňa farz bolýa wajyp bolýa şerigat boýunça iýeri bar içeri bar meň elimden geljekýä günäkärçilige men mubtala bolup dursamam özümdi saklap bilýän diýip şonda geljek bolsa musulman dogan hä ejada ýok däl şol gapdaldaky ýagdaýlar bilen ýani. Biri musulman doganymyz sorag sorapdyr daýymyň gyzy özüni asdy diýýär-de hudaý saklasyn. Hulasa muny dadyna ýetipdirler, nejat beripdirler. Indi-de şoň gözüne ýaman gara-gara zatlar görünýär diýýär. Näme etsin diýipdir. Özem şo daýyň gyzy owala şu eden işinden çyndan ýürekden peşiman bolup, Allatalaga ýalbaryp, toba edip, bagyşla diýip ýaly öwrep etjik edip toba etmeli. O gözüne görünýänler-de şeýtanlar, jynlar. Şo şeýtan jynlar iki owa şoň şeýtmekine sebäp bolupdyr-a. Heniz şoň başyna el çekenakla, otam şoň özi hakynda namazyna gaýym bolsun, Namazdan soň Hudaýa ýalbarsyn, ýaldaşlar meň başymdan daş alt diýip, bilýäňmi? Oň inşallah sen şoň bereketine aýrylar. Oň iki däne doga bar meň öz ýanymda, bäş däne gulak asmaly zat bar. Bir doga bar ýürek giňişligiňki, ýüregiň darygýar. Kime gerek bolsa men ibereýin. Hasbunallah we ni'mel wekil, Allah bize kafi, aňyr ne bela, aňyrbaş bir gawy iş dogrulaýan diýen mana bar. Rabbi a'uzu bike min hemezatiş şeýatin we a'uzu bike rabbi en yahdurun. Allahümme inni ej'aluke fi nuhurihim we a'uzu bike min şurrihim. Bu da bir hem Kurandan hem sünnetden alnan doga. Ynsanyň şeýtanlaryndan, jynyň şeýtanlaryndan bu da bir nejat. Bäş däne gulak asmaly zat bar. Ýutubynda-da goý diýip aýtdym, inşallah goýlandyr. Şu bäş däne zadyny ertir, öýlän, ikindi gulak asmaly zatlary bar. Gulak asmaly wagtlary bar. Şolarda gulak asmaklyk. Käte adamlar jynly içine girýär. Ezýet berýär. Şeňki däne dogany okyp, namazdan soň doga edip, şo bäş zada gulak assa, inşallah şoň berekedine nejat bolar. Ýutubda inşallah öz aýratyn bir puşe papkada goýandyrlar. Allahdan nesip etse şo zadyny siz alyp başararsyňyz. Bi bärkilerde goýmak mundan gyrak bolarlygy derek aýtýan. Şo suratynda. Ýene bir sorag ki orta salyp dursa soradylar. Mazarlyk diýip näme diýerler? Öwülýä diýip näme diýerler? Öwülýäň ýanyna baryp şony dilemek dogrymy ýa dogry däl diýipdir. O-da mazarlyk diýip, gabrystan diýip şi adamlar gömülýän ýere diýilýär. Şoňa mazarlyk diýilýär-de. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Mazarlyk diýip ölüleň gömülýän ýerine diýilýär. Biziň aramyzda gabrystan diýilýär. Ha, ýolbasan diýende ýylgyn depe, ýylgyn depe diýýärler. Şu da depämiz bar, şoň ady şo bolup galandyr, bilýäňmi? Oň şu dogruda mazarlyk diýenleri ölüler gömülýän ýere diýilýär. Öwülýä diýerler kim? Öwülýä diýenleri Allah Tagalanyň dostlaryna diýilýär. Bir topar adamlar bar şo ümmet Muhammet aleýhissalamda sahaby keramat bolýarlar. Çyn Hudaýa görä pygambere görä bolup, Hudaý Taganyň dosty bolup, şolaň wujudyndan keramatyň görünmekligi bar. Geň-geň zatlaryň görünmekligi bar. Şolara bir täýitname bolup düşýär. Şo suratynda bar şolar öwülýä diýilýär. Elbetde muny aýdaýyn wada. Biriniň wujudynda bir geň zat bolasa, biri suwuň üstünde ýörüse, biri hawada uçsa, biri geň-geň zat bolsa, biri dogadan kabul bolasa, oň haklygyna delil däl, onuň öwlüýalygyna delil däl. Haçan delil däl? Ol wagty ki şoň bolup bilşi şerigata ters. Öwlüýä diýende haram äkit öýünde doly. Öwlüýä diýende öýünde alaja gysdyrgynlyk. Öwlüýä diýende öz äkidini gysdyryp goýupdyr. Öwlüýä diýende pygamber sünnetine görä-de. Öwlüýä diýende halal haram saýgarmany aýy, gyrky, ýüzi, ýyly haý iýip ämin diýip çykaýtýar. Bulardan öwlüýä bolmaz musulman doganlar. Olar iki öwlüýä boljak bolsa mustahaby-da terk etmeýän adamlar bar. Mustahaby-da terk etmeýän adamlar bar. Baýezid Bestami rahmetullahi aleý Tefsirul Ewliýada gelýär. Baýezid Bestami rahmetullahi aleý bir men pir diýip duran adam görmäne gidipdir diýýär. O diýip piri barda bir gör, ýaşaýşyny gör. Ýöne adamlaryň üýşüni gözleme. Adamlaryň üýşmeleňligine galsa, her bir ähli bidgatyň ýanynda bir topar adamlar bar. Hot, Pakistanyň, Hindistanyň bir ili bilen göze ençeme adam üýşýär. Palança müň adam. Adamyň üýşmekde haklygy delil däl. Adamlaryň çaşmaklygy-da haklyga delil däl. Nagadar-ha pygamberler geçipdir, bir ýary bolman geçipdir. Sen şo pygamberlere nahak diýjekmi? Näme diýip barýardym, sözümi ýitirdim. Hawa, wagtyka şol pir diýip, men diýip duran adamyň ýanyna, ýa Bazid Beslami rahmetullah görmäne gidende, osam baranyna, şu bardy bärden barşyna gybla garşyny tüýküripdir ýaňky. Duran ýerine yzyna öwrüldi diýýär, mundan pir bolmaz diýipdir. Şoň gybla garşyny tüýkürmek halap sünnet. Tüýkürjek bolsaň ýa aýagyň şagyny tüýkürmeli, ýa sol tarapyňa tüýkürmeli sünnet boýunça. Mundan pir bolmaz diýip çykyp gaýtdy diýýär. Bu günki hem bir adamlar eken şu wagt biz Köplenç öz aramyzda illa maşalla Iranymyzda görýäs Iranda aslynda hakkani pirler bar ýok däl. Ýöne köplenç görýänlerimiz bula şerigat depeläp ýören adamlar bulardan pir de bolmaz bulardan öwlüýa da bolmaz musulman doganlar. Bolsam şol öwlüýaçylyga baryp mazarçylyga baryp şoň özünden dilemek bula haram zat. Şoňa baryp-da doga et diýmeklik, palany sen ýatawer, ýatan adamsyň, maňa doga edewer diýmeklik, bu-da henefi mezhebiň fykhyça musulman dogan, bu-da dogry däl. Ine kem Allama Rafii rahmetullahi aleý ýaňky Reddul Muhtaryň şaryhy Babu Ziýaratul Kuburda şo Reddul Muhtar haşiýe ýazanda ştada baryp-da gabryň başyna baryp we ýes'elu hajetu min Rabbihi ta'ala wahdahu Diňe Hudaýdan dilär diýipdir. Wa la ýekulu aýtmaz, ýa sahibel kabr, eý gabryň eýesi, ýa folan, ikdi hajeti, meň hajatymy bitirewer diýmer. Ýa Alladan dile diýmer. Ýa Hudaýyň ýanynda meni şefaat et diýmer. Belki diňe Hudaýyň özüne sygar, sygynar. Inälekem şuň hakynda şada men Ymam Rabbanydan-da getirdim, Allama Şamydan-da getirdim, Allama Leknewiden-de getirdim. Şoňa meňzeş musulman doganlar. Gabrystana barmaklyk mustahap, sogap zat, gabryň başyna baryp duba rahym şu suratynda, ondan baryp dilemeli diýen gürrüň ýok. Ýa gabryň ýatan adama sen baryp doga et diýmeklik musulman dogan, beýle bir zat sünnetde ýok zat. Elbetde bir adam şeý diýse, baryp gabryň başyna dile diýse diýende näme bolýar? Muşrik bolýarmy? Muşrik bolmaýar. Şirk edipdigimi, öli eşidýär diýip diläpdir, şirk dem etmäpdir. Halap sünnet, eden işi batyl gürrüň, aslen dogry däl musulman doganlar. Hop. Bu tada ýene bir musulman doganymyz sorag edipdir. Bir zenan ýa bir erkek Hudaý saklasyn zyna edipdirler. Fähşa edipdirler. Soram düşünişipdir. Toba edipdir ikisi-de. Toba eden bolsa halysana eden işlerinden gynanyp, Hudaý Tagala ýalbaryp, öwläp etjekkä diýip niýet etse, öwläp eden bolsa, ýürekden eden işine gynanyp, ýalbarsa bagyşla diýip, Öwrep etjege niýet etse, Allah tebarek Erhamur Rahimindir, rahatjyk ýaşabersinler, Hudaý Taala inşallah ýüzde-ýüz günälerini bagyşlar ýene musulman dogan. Käteler bolýar-da, perişan bolýarlar-da. Hudaý-da mähriban, her wagt ýalbaryp gezme bolar, doga edip gezme bolar, ýöne hiç bir irat ýok, ýagny açyk irat ýok diýenim, günäden toba edenden soran, şonuň şo suratynda beter perişan bolup durar, Hudaý Taalaň rahmatyndan namyt bolamaýly. Allah Erhamur Rahimindir. Sakgalyň hakyny sorapdyrlar. Sakgalyň endazasy näjire? Murtuň hakyny sorapdyrlar. Murtuň endazasy näjire? Mahun aga diýipdirler. Kurandan, hadysdan aýdyp berseň diýipdir. Dykgat musulman doganlarym. Sakgalyň endazasy, murtuň endazasy. Kurandan aýtmaly bolsam, awala sakgal syrmaklyk haram. Ýüzde-ýüz musulman dogan. 118-nji aýat, 119-njy aýat. Sure-i Nisan bardaky Allah teberekele Rabbymyz mel'un şeýtanyň aýtýan kemini aýdypdyr. Ve le'amurannahum feleyugayyirunne halkallah diýipdir şo şeýtan. Men seň bendeleriňe dessur bererin diýýär. Näme mesele? Feleýugaýýirunne halkallah, Allanyň ýaradanyny üýtgetsin diýýär. Näme zenana gaş almak haram? Allaň ýaradanyny üýtgetýär. Sakgal näme aýyrmaklyk haram? Çonki Allatalaň ýaradanyny üýtgetýär musulman dogan. Bu Kuranda gelen gürrüň. Hatda ýaňky sakgalyň tutumynyň hakynda, sakgalyň tutumynyň hakynda-da Kuranda bar ahim, o-da gelmedik däl. Ýagny o tada Hezreti Harun aleýhissalam Wagtyky Musa aleyhisselam Tura gitýär, Köwe Tura gitýär, öwrülip gelende gowmy gomrah bolupdyr. Musa aleyhisselam gaharyna şondan doganynyň manasyny saçyndan, sakgalyndan tutanda, Ve la te'huz bi lihyeti diýýär da. Sakgalyndan tutma diýýär. Sen sakgal tutjak bolsaň näçe bolmaly şu? Bir tutum bolma bolýar şu adynda şeý dälmi? Sakgalyny ýazjak bolsa tutup bolmaýar. Sakgalyndan tutma diýipdir. Pygamber olakan sakgally bolmaklyk pygamberligiň tertipligi Kurandan bize belli. Onsoň baraýly hadysa. Pygamber aleyhissalamyň muhtelif hadyslary bar, Seýi Muslimde-de geligli, Jezzu eş-şewarib. Sakgallary göberiň, jezzu eş murtlary gyrkmaklyga. Hawa, weksu eş-şewarib, murtlary kiçeltmeklige, wahfu eş-şewarib, murtlary sap etmeklige. Üç tane-de lafz geligli. Hadys boýunça murtumyzy, ýene görä, ştaga däl, şta dodagyň depejeginde bir hat bar. Hudaý Taala hemmesini deň deň goýupdyr-da. Munda 18 ýazgyly, munda-da 81. Hemme kişi diýe teňlik musulman dogan. Galan zatdan parh edende şeýle parh edenak. Ine soň görä, şeýle-de hat bar. Murtuň etek gaýdyp şundan etek inmeli däl-de musulman dogan. Inse näme günäkärçilik. Galyben haram diýip aýtýarlar ulama. Ozam ulakanlygy näce bolmaly? Ulakanlygy şu gaşyndan ulakan bolmaly. Şo gaş medende bolmaklyga we şu etek hatda etek inmese şoňa ejazam elbetde murtuň şu gapdalyny ulaltjak bolsaň bir adam hamana ýaňky ýaljak edipdir ki şeýdem gaşy ýaljak ýa şu gapdalyny soň ulaltýar şeýdem şeý tawlanýar ahym şeýle şoňa ejaza bar onda bir irat ýok sakgal näme sakgal pygamber hudaýsan sakgallary göberiň sakgallary göberiň halifu el mejus Wal müşrikin, mejusilere muhalefet ediň, mejusi ýalak bolmaň, müşrikler ýalak bolmaň, sakgallaryňyzy göberiň diýipdir. Hop, göbermeli bolsa nähili göbermeli? Nägadar göbermeli? Pygamber Hudaýa özünden sakgalyň etegini gyrkan ýeri sabyt däl. Pygambermizden fakat şu gep bar, sakgallary göberiň diýipdir. Bir tutumdan, ine öde ine, şudan görýän ýerden şeýle. Şudan şeýle tutýaň şeýle. Ne, men düýnüňi kesdim şuny. Şu bir tutum kesmek ezafatyny kesmeklige şu bar mubah zat, ýagny şu bagyşla sünnet zat ejaza bar ýagny. Göberse näme bir adam? Göberse-de bir mubah ýetip sogap da etmäpdir, günä de etmäpdir diýýärler. Ýöne asyl sünnet näme? Bir tutumda şony kesmeklik şu suratynda bolmaly musulman dogan. Bolýar inşallah habar tutma. Şuny bir tökezeymi 5-6 tane sorag galdy. Hazreti Adam aleyhisselam bilen Havva enemiz oglan dünýä getirende, otam şoň oglan uşaklary öz oglan uşagy diýýär-de. Hop öz oglan uşagy bolanda näme bolýar? Hop dogan dogan alypdyr diýýär. Dogan dogan almaklyk aýa şerigatda dogrum diýýär. Hop bärde musulman dogan dykgat bir desem aýa Kuran getirjek bolýan. Amma yef'alu. Nädesem? Sure Enbiýa 23-nji aýatynda Allah Taala la yusalu amma yefal. Hudaý Taala ne beýle beýdipdir. Bu tada haram etdir. O tada halal etdir. Hudaý Taala la yusalu amma yefal. Allah Taala etýän işine soralmaýar. Näme beýdipdir? O Hudaý da. Sen şo bir hektar ýeriň bar. Bir gapdalynda sogan ekjek, bir gapdalynda pomidor, bir gapdalynda kertop, bir gapdalynda zat ekjek. Saňa gelip bir näme beýtýäň? Saňa näme, meniň ýerim bar, ygtyýarym bar diýýäň-de. Hudaý Taala indi biz edip durus, bir bihud iş edip durus. Näme ýerini bir başyny, bir başyny boş goýup durus. Allah Taala hakim zat, etdi öz hökümeti, oň etmeklerinde hiç bir kemçilik ýok. O Hudaý Taala etýän işini soramýar. Näme Hudaý beýdipdir? Hudaýdan soralmaýar. Elbetde bu sorag kimiň tarapyndan bolýar? Bu kafirleň tarapyndan bolýar. Siz iki mährem, namährem diýýäňiz. O tada bibini alyp durdy onda. Bu tada näme ola dogry diýýäňiz aga. Hudaý ta şerigatda bir haram edipdir, ýagny zereri bar diýip aýtdygy. Zereri bar diýip. O 7000 7500 ýyldan mundan ozal geçen adamlar. Siz geliň ylym ýüzünden, bilim ýüzünden gidiň şo zamanyň adamlaryndan habar alyň. Tabyt etjek bolsaňyz ýanyna şonda zerer barmyşdykmy? Hop, zerer ýokmy çünki şolara ijaza berlipdir da şo, şeýle dälmi? Zerer bar diýen bolsaňyz, bismillah, geliň sabyt ediň. Biz musulmanlara delil Kuran, Hudaý Hudaýymyz bar, Rabbymyz bar biziň. Biziň Halykymyz bar, bizi ýokdan bar edene imanymyz bar, şony ýokdan bar eden bize ijaza beripdir. Şo tada almaklyga, bu tada almasynlyga. Näme üçin Hudaý beýdipdir? 23-nji aýat sure Enbiýa, Hudaý sen etýän işine soralmaýar, sorag bizden bolýar musulman dogan. Ol mulhid ateistlere-de jogap şi, Siz şeri biziň şerigatymyz boýunça haram bir zada diýilýärkä zerer bersin. Siz gidiň 7500 mundan owal. Şolaň mara hem eden işlerinde şu zat bolan şerigata zerer barlygyny adamlar sabyt ediň. Onuň hakynda gelip siz yslamdan irad almaklygyňyz bar hem. Jaýly bolar. Geň galma zat bilýäňmi? Geň galma zat diýýän. Şular iki ateist bolup gezip ýärler-ä. Onsoň aňrymyz maýmyn diýýär dagy bilýäňmi? Hudaý saklasyn. Biziň aňrymyz adam garşydaş. Biziň aňrymyz Adam aleyhisselam, Hawa enemiz bar. Siziň aňryňyz bar ahym maýmyn bolsa gardaş siz size näme diýmeli ahym. Siz gidiň o aňyrdaky ulakan maýmynlardan soraň. Biz Allatagala ýaradan bize özi jogap beripdir. Ýene bir sorag iki sorag boldy. Gabrystana barýarsyň. Haşyr-huşur otlar bar, edafa otlar bar. Şu otlary ýolmaklyga ijaza barmy? Gabrystanyň otlaryny, zatlaryny ýolmaklyga ijaza ýok. Dogry däl. Elbetde, gabrystanyň otalam bolsa, gabryňy-da gömüpdir. Barjak gabryna belli däl. Ýollar kesipdir. Şu gadarki ýol açylsyn, her kim öz gabryny saýlap tanyp bilsin, şo mygdary ijaza bar. Başga galan gabyrlaryň üstünden çykan otlary zatlaryny olary aýyrmak musulman dogry däl ýaly. Hawa. Ýene bir musulman doganymyň soragy şu bolar, Hudaý saklasyn, gyz alyp gaçmak günämi? Günäligine gürrüň bar muň näme? Sen biriniň gyzyny alyp gaçypdyrsyň. Hem oň enesi narza, hem atasy narza, hem dogany narza, hem daýysy, hemmesi narza. Sen biriniň gyzyny alyp gaçmaklyk günämi diýip soramaň manasy barmy? Sen ulakan haram iş edipdirsiň ustadym. Hop alyp gaçypdyr da, muny näme etmeli diýip. Yzyndaky ene-atasy, Öz şol kölekem bolup alyp gaçan biwyždana gelip düşe suratynda Barahym razy boluşsala nikäleri çatylýa gaýymlaşýa nika gyýyndyrla nika gyýmasa nika gyýma bolýa nika gyýma çatylyşýa gaýymlaşýa näşa bilmeli ýok ene-ata aýyrjak diýse köreken haklygyny ýagny özüni iýmeýä razy däl bolsa aýyrmaklygada ejaza bar musulman doganlar. Hop. Ýene musulman doganymyň soragy şu bolar ki, men daşary ýurtda ýaşap ýan diýipdir. Onsoň meň zenanama töhmet gurýarlar, men näme edeýin diýip. Dykgat et musulman dogan de, zenanaňa töhmet gurulýan bolsa, awal başdan özbek özüne bek diýipdir. Malyňa gaýym bol, halka ogry etme diýipdir. Sen töhmet ýerden gaçmaly başda. Töhmet men erkek bolaýyn sen zenan fark etmeýär. Wah sen töhmet ýere barsaň, töhmet gelajak ýere barsaň, gürrüň gelajak ýere barsaň millet töhmet urýar. Oşa taýdan awwal başdan sen zenanaňa gaýym bolmaly. Ogluňa gaýym bolmaly. Gyzyňa gaýym bolmaly. Töhmet ýerden gaçmaly. Töhmet ýere barypda töhmetden gaçjak bolmaklyk musulman dogan bu bir akylsyzlyk. Awwal başdan şuny gaýymlamaly. Ikilenjiden-de ýok. Biziň habarymyz bar ki zat ýokdan gürrüň döretýänler bar. Olaň hakynda dogasy bar. Ony insa WhatsAppdan, Instagramdan, Şopar Marahim, Telegramdan, inşallah Imodan da gelseňiz, şol ýaňky duşmanlaň elinden gutarylmaklyk, töweregiň zererinden gutarmak doga, Kurandan, sünnetden ýazgyly, inşallah şo dogany men öwredeýin, özüňiz okyň ony, şoň bereketine inşallah Hudaý Taala sizi duşmanlaryňyzdan nejat berer inşallah taala. Ýene bir sorag, sallahymyz bar diýipdir musulman dogan. Ýene jawan oglumyz bar. Onça öýerip başaramzak diýýär. Şuň günäsi barmy diýýär. Ýagdaýyň bolup durup sallahyňy öýermän ýerem bolsaň, elinden gelip dur, öýlenjek-de diýýär. Elinden gelip durup-da öýlendirmeseň, näme günäsi öz boýnuna bir bolar, ene-ataň boýnuna-da bir bolar. Ýok, ýagdaýyň ýok, puluň ýok, zadyň ýok, bilýäňmi? Ýa öýlendirjek diýende öýlenenak. Oturasynda sallahyň öz boýnuna bolýar günäsi. Sallah diýen şu jawan oglan aýtýar-da, gaýrat gaýrakynyň soragy. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şu bolar ki, günä edip tobadan gaýtmak näme diýýär-de. Bir toba edipdir bilýäňmi? Toba edipdir, haýsy bir günäden diýýär, at tutmajak bolýan. Soram ýene şo günä mubtala bolýar. We-de günä mubtala bolmaklyk iki forma. Günä mubtala bolmaklyk iki forma. Bir Adam ataň eden günäsi bar, bir iblisiň eden günäsi bar. Adam ataňky ýalňyşlykdan boldy. Ýadyndan çykaryp boldy. Şoň günä boljaklygyny bilmedi şo taýda. Ýa fenesiýe gelýär, Sure Tahada, fenesiýe ýadyndan çykarypdyr-da. Eger adamzadyň ogly günäsi bolsa, muň işi ýeňil. Şeýtanyň günäsi näme? Iblisiň günäsi tekepbür ýüzünden boldy. Tekepbür ýüzünden bir adam günä etse, oňa toba bermeklik gaty kyn ýaty. Onsoň weli dykgat ediň weli, bir adam toba edipdir. Halsan toba edipdir. Öwläp etjekkä ýa Alla diýip, ýürekden eden işine gynanyp, bagyşla ýa Alla diýip, ýalbaryp, öwläp etjekkä diýipdir. Aý geçýär, gün geçýär. Tobaň iki wagt gapysy ýapylýar diýip eşidipdir. Bir şu günümizdiki ýokardan dogýar-a. Şu aşakdan dogup, üç günläp, ýamaşdadan ýokardan dogjak, şonda tobaň gapysy bilen baglanýar. Bir-de jan karkara gelende. Tobaň gapysy baglanýar. Ozam, bu indi aý geçýär, gün geçýär, tobany tekmilläp gezip ýör. Öwde ýene günä çem gelýär. Şo toba eden günäsinden çem gelýär. Oňam häki mollaň aýdan kepi ýadyna düşüp, Aý, soram toba etseň bolar-da. Heniz muny edeýli, soram toba ederis-da diýse, şol adamy öwrüläp toba bermeklik gaty kyn ýaty. Hezreti Ýusup aleýhissalamyň doganlary-da şeýtdiler, bilýäňmi? Hezreti Ýusup aleýhissalamyň doganlary näme etdi? Uktuluhu diýdi. Öldürmelisin diýipdir. Eý, öldürip boljakmy, doganyňy öldürmelimi? Onda näme diýeli onda? Onda şo bar muny eltip guýa oklaýly, şeýderis, ondan soň näme? Ve tekunu min ba'di kawmin salihin. Soňra toba eder diýipdirler-de. Ýusup aleýhissalam öz doganjyklaryny eltýär guýa oklaýarlar, bular pygamberzada-da, pygamberden bolan, bular toba näme, ne form näce ylmy bar, heniz muny oklaýly, muny başdan sawaýly, gör bahylçylyk näme etdirýär adamy Hudaý saklasyn. Bahylçylyk näme etdirýär? Doganjyklaryna ýumurtga gülýär, ony şo suwa oklamaly diýýär. Nagadyr birehim. Şondan oklaýarlar, soram toba eder diýipdirler. 40 ýyla çenlim, 40 ýyla çenlim şol dogry toba nesip etmepdir diýip. Pes onda bir adam toba edip, tobany halysan edip-de, barýan ýolunda, ine kem ýene günä çem gelende, aý bir gezek bolmasa, soram toba eder. Bir adama öwrüläp toba bermeklik gaty kyn ýaty. Elbetde, bir adam barýan ýoluna günäden toba edipdir. Haýsy bir günä bolsun, otam Birden günä çem gelýär. Otam wes-wese bolýar. Edeýinmi, etmeýinmi? Ýok, men toba etdim. Etjek ýer, ýene gadam artýar. Barýar şoňa garşy. Nebsine büýrülmän barýar. Şeýtana büýrülmän barýar. Barýar hada bilip dur, şony etmeli däldigini. We şo günä içgi bolsun, haýsy bir zat bolsun, şo günä mubtala bolup edip durka-da, bilip dur şoň günäligini, ýöne özüni saklap bilmän edip dur. Günä boldumy? Günäň lezzetini gyzgyn ýatdymy, hak edadym-ow diýip ýene peşiman bolsa, nagmyt bolmaly däşdada. Baza, baza, harançasy baza, ger gebr ýehudy butperesi baza, in dergehe ma, dergehe namidi nist, eger sed bar toba beşkesi baza. Eger şeýle bir ýagdaýda bolsak ki, wagan özüňi saklap bilmäni, zat edilmäni, şeýle bir ýagdaýda toba döwýän musulman dogan, hiç wagtda Allatagala rahmatyndan Naumyt bolmaly däl. Ki innehu la yeýesu min rauhillah illel kawmul kafirun. Allanyň rahmatyndan kim naumyt? Kafirler naumyt diýýär. Hasa bu zamandaky günä-de käneligli. Olam şeýle bir ýagdaýlar toba döwülýän ynsanda bolýan zatdyr. Allah Arhamur Rahimindir. Ýene rahmatyny ýapyşmalydyr, ýene özüni tutmalydyr. Hezreti Isa aleyhisselam sorapdyr diýýär. Şo zamanda Hezreti Isa aleyhisselam Eflatun bilen hem esirmişdik diýýär. Eflatun bilen şol ýaňky Ýunany bar-a, filsuflary. Eflatun bilen Hezreti Isa aleyhisselam bir asyrdamyşdyk diýýär. O zaman imana çagyrypdyr ki, o gözüň ödeýini kabul etmepdir. O hem Eflatun Hezreti Isa aleyhisselam sorapdyr diýýär-de, ki sen iki Hudaý hemme ýerde bar diýip aýtýarsyň, sen eger dört tarapyndan ok bilen bellense seni, sen nirä gaçjak diýipdir diýýär oňa. Ony şo Hudaýy gujaklajak diýipdir diýýär, gujagyma aljak diýipdir diýýär. Allah Erhamur Rahimin, leýse kemislihi şeý, lem ýelid we lem ýulad, we lem ýekun lehu kufuwan ahad. Allah Tagala jismi ýok ki, Ol esasan şoňa düşündirjek bolup bir zat diýen bolmaly. Bir kitapda gelen bir gürrüň musulman doganlar. Olam şu taýdan bar ahim, çyndan ýani tawba etmeklik gerek inşallah taala. Hop. Ýene bir musulman doganymyz soragy wehhabileň alamatynyň hakynda diýipdir-de. We-de wehhabi bolan jemaatlar dört mezhebi kabul etýän däldirler. Dört mezhepden gerijiňi alamyllaýandyrlar. Wehhabide çyn sopçylyk bar-da. Dogry bidgaty sopçylyk bar biz kabul etmeýäris. Biz özümiz şony mubarze etýäris, munazara etdik. Çyn sopçylygy-da kabul etmeýärler. Hany ki Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýh-de, Ibn Kaýym rahmetullahi aleýh-de, Ibn Kesir rahmetullahi aleýh-de, Ibn Juzi rahmetullahi aleýh-de dogry sopçylygy kabul etýär, özleri-de sopçy musulman dogry. Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýhiň sopçylygy hakynda iki däne ýazan kitaby bar. Şu Fetawa Ibn Teýmiýe rahimehullah bar, şoň ahyrky iki jeldi mahsus sopçylyk hakynda. Pes onda görä, dört mezhebi kabul etýänlerdirler. Dört mezhepden öz gelejigini alýandyrlar. Ikilenjiden, sopçylyk, dogry sopçylygy asyl kabul etýänlerdirler. Üç talak biri aýalyna ogly bilen talak berse, çe aýratyn-aýratyn bersin, çe barahym şo dogrusynda men bilelikde bersin. Dört mezhep boýunça şol aýal talak bolýar. Şony kabul etýänlerdirler. Nauzubilla, Allah Tagala arşyň üstünde karar tapdyr diýenlerine, Hudaý ki biz imanymyz bar, Allah Jelle Jelaluhu hakynda aýat ahadysda muhtelif aýatlar hadyslar gelgili, biz hemmesine imanymyz bar, Sümmestewa alal arşy-da imanymyz bar, we huwe ma'akum, şu Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýipdir, oňa-da imanymyz bar, feýnemâ tuwellu fethemme wejhullah, niräk dolansaň Allah şo zat diýipdir, oňa-da imanymyz bar, Pygamberimiz aýdypdyr, namaz okaýanda Hudaý Tagala gyblada tarapda durýar, tüýkürme diýipdir, oňa-da imanymyz bar. Daň wagty, tähejjüt wagtynda Allah Tagala ýaňky asmana dünýä inýär diýipdir. Oňa-da imanymyz bar. Hudaý Tagala hakynda näme gelen bolsa, biz hemmesine imanymyz bar. Lem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu kufuwen ahad, leýse kemislihi şeý we huwes-semiul basir. Allah şeýle bir zatdyr musulman dogan. Emma olar Hudaý Tagala arşyň üstünde diýmeleri bardy Hudaý saklasyn. Şeýle bir has-has ýagdaýlar bar ki, gynansak-da, olaň alyp barýan tertibi gaty ýalňyş. Ähli sünnet we jemaatdan däl şola, musulman ýöne. Olara kafir ýa bir zat diýilmeýär, ýöne gynansak-da ýalňyş ýola girip gynansak-da. Hop, soraglar alhamdulillah bu menden bolup bardy. Allah Taala kabul etsin. Bu gün daňdan sorag jogap goýdum, çünki öten agşam bolmady bilýäň. Bu wagtda goýup duran illeti ilälekem Bu gün Allah nesip etse seferim bar. Kümmetde inşallah bu gün halgaýy zikrimiz bar topçulykda. Onsoň soram inşallah jelese bolar. O şeýle gitmeli, ohm sorag jogaplar käneligini beter. O soragyň jogabyny yzdan gözleşýärler bar diýip fikrim meşgul boljak diýip sag-aman Allah towfyk berip Alhamdulillah wal minne muny töketdim. Allah kabul etsin musulmanlaryň bolýar. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.